Hemmäňize salam, men Ataş Mämedow. Bugünkü videomda siz bilen ereýlere mysal bolmuşyny çyzgylar çyzar öwrenenimizi ýoldaşdyrmak maksady bilen. İnternetden şeýlerak bir çyzgy tapdym. Şu ýerde bir tany çarhyň çyzgysy. Biziň öňkü öwrenen esasan polar ere üçin kategory bir mysal bolup biljek. Edil şu yerden rektangulary görkemek istemem. Sebebi nälisem. Çyzgylaryň arasyny bilen ýagdaýynda çyzgylardan näçe santyny köpeltmek isleýändiňizde ölçegler hem dogry görnüşde berilendigini ansatlyk bilen edip bilen kandyjak bolan sebebi bu ýerde kan spesifik garşyk bir ýeri ýok. Esasen köplenýän ereýlerden polary tüze görkemek isleýän sebebi käbir ýagdaýlarda polar bilinmedik ýagdaýynda has uzak ýollardan çyzgylar çyzylýar ýa-da dogry görnüşinde bilinmedik ýagdaýynda has kyn başaryp çykyp bolmajak görnüşde garşyk bir ýagdaýlara da girip bilýär. Şu ýerdäki çyzgymyz meselem nähilek berilipdir. Şu ýerden ma 20 tany şu ýerde şolary bir zat bar. Ölçeklerde meselem şu ereýe ulanmak üçin, meselem ereýe ulanan ýagdaýymyzda biz şunu 20 ýazýarmyz bilýär, meselem 20x diýe 20 santy meselem şu tesiye diş şu dişlerden 20 santy wa diýe soň equal space'de deň görnüşde arasy yerleşdirilen deň görnüşde yerleşdirilen 20 tany dişimiz wa diýe. Radiusy 9 eken nähilek görnüşde yerleşdir. Radiusy 90 ýaşlyk bir tany circle'yň seni konukoduna yerleşdirip bilersiňiz. Öňe esasen şu ýerden başlap berseňiz, sebebi güni dik görnüşde şu ýerden kuadrantyny tutup bilýär. Onu başlaýyn. Geldim, circle'ydym. Bu ese şeýlerak burada aýtjak, çyzgyga başlamadan. Çyzýan çyzgylarym aslında esasen mehaniki urdu has görülýän çyzgylar. Ýöne guruluş injenerleri ýa-da karta injenerleri bolup biler. Senik urda AutoCAD ulanýanlar hem ýa sen şeýle çyzgy çyzýan ýa sen beýle çyzgy çyzýan diýmän esasen hemmesi bir çyzgy görnüşleri hemmesi üçin hem meňzeş bir gawatlaşylýan ýagdaýlar hemmesi üçin hem deň. Siz şu wagt mehanik injenerlerden görýän çyzgylaryny çyzyp hem guruluş injenerlerden çyzýan çyzgylaryny çyzyp bilersiňiz bärde bolkan bir-birinden tapawutlanma ýok. Esasen siz AutoCAD bilen ýagdaýynda we nähil çyzgyny nähil ýagdaýda çyzyp biljekliňizi pikir edip bilen ýagdaýynda şolar ýagdaýlardan nähil garşyk bolan ýagdaýynda da ölçeg dogry görnüşde berilenini siz başaryp çykyp bilýäňiz. Geldim enter diýdim. Sen konukoddan geldim şeýlerak. 90 ýaşlyk kursor çyzdym. Ýene enter diýdim. Şu kuadrantynyň bir tany circle çyzmak isleýän geldim tutdum, soň ýene ýokaryk çekdim. Radius näçe diýdi 9 diýdi. Biraz ýakynlaşdym. Tere enter diýip şu çyzgylary bolmak isleýän. Enter diýdim. Ne şu ýerden polar array taýladym. Näme kapatmak isleýän select object diýe taýladym. Enter geldim, merkezine kodumy tutdum. Items ma 20 tane diýip berilipdir. Şu ýerde görüşüňiz ýaly 20 tane. Geldim, enter basyp yapdym. Indi men näme etmeli? Şu gralary, esasen şu töwerekliň merkezinden geçen ýerleri, şu circle'yň trimlap çykmaly. Enter diýdim, geldim, taýladym. Ve trimleme gutormak seçeýler. Burada aýtmakçy. Bir kerek çyzgy şular ýaly ölçeglerle ölçekli görnüşde çyzan ýagdaýynda gawat diýildi. Şular ýaly bir ýalňyşlyk. Meselem şu ýerde men trimi ulanan ýagdaýymda maňa şular ýaly bir ýalňyşlyk gawat diýildi. Meselem men şu ýerini kesjek bolýan, şeýlemi? Men şu ýerini kesjek bolýan. Men bilýän şu ýeri hatta şu circle circle'ın degýän ýerinden kesilýänini bilýän. We men şu ýere getiren ýagdaýynda diňe şu circle'ın ortasından geçen yerini keseceklerini hem bilýän.
Ýöne AutoCAD bilemok 2020'de bolýan bir bug ýa-da problema bolup biler. Men gelip şu nokodu saýlan ýagdaýynda şu ýerdäki nokot we şu ýerdäki nokot hatda circle'ın şu iki çyzyga degýän nokodu şu circle'ı kesmeýän ýarak görkezýär we nämetde şu nokot bilen şu nokot kesýän ýarak görkezýärdiň şu nokotdan başlap şu nokodu çenli şu ýerini tutuşuny trimleýärdi. Sizde de bolup biler şolar ýarak ýalňyş bolaýan ýagdaýynda meňnenim hawalaşyp bilersiňiz ýa-da şolar ýarak ýagdaýan edip bilersiňiz. Şu ýerden arc dip başlanýyş nokodu sen bir ýerden çizmek ýa-da şu ýerik başlanýyş nokot diýersiňiz, şu ýerik başlanýyş nokot diýersiňiz, şu ýerden görkezýän. Start and mesela start and radius dip şu ýerden şu şu arçylma, şu ýay çylma görnüşini ulanyp radius berip ýay birleşdirip bilersiňiz bir-birini. Işi biraz kynlaşdyrýar ýöne AutoCAD'de hem käbir programmalarda bolşýar, şolar ýaly buglar, problemalar çykyp bilýär. Häzirçe geldim. Dişlerimi çizdim. Enter deyip yaptım. Indi men nämeler çyzyp bilen şu daşky çyzgyn. Şu ýerde şolara bir zat bar. Videoň başynda aýtmanmasyny munna. Ýene de şolara ýa-da edip bilersiňiz. Siz çyzgyny görýäňiz. Men çyzgynyň bir özüňize ýükläp almak üçin bir tane link videoň aşagyny paýlaşan. Şu ýerden çyzgyny sketch edip alyp siziň özüňiz ilki videony görmäkäňiz çyzgyny çyzmagy synaşyp bilersiňiz. Eger çyzyp bilen ýagdaýyňyzda bu gatty gowy çyzyp bilýänligiňizi öwreneniniňizi görkezýär. Eger käbir ýerlerde meselem ölçegler tap bilmedik ýagdaýlaryňyzda videony görüp bilersiňiz we şu ýerini geçeňizden soň ýene videony ýapyp täzeden çyzyga dowam edip bilersiňiz. Şular ýaly bir peýdasy bar. Esasan çyzygylar çyzylan ýagdaýynda pikirlendirýän zatlar bolýar. Meselem şu ýerdäki şu çyzygyny men näde tamamlap bilen, nähili uruy saýlap, nähili çyzygy çyzma görnüşi bilen, haýsy metod bilen çyzamda men şu çyzygyny çykaryp bilen diýen adamda o şeýlerä pikirlendirme emeli etdirýär. Şol aslında gatty gowy zat, gerekli zat, öwrenmeňize has gowy peýdal zat. Şolar ýa görnüşde çyzsaňyz hem öz öwrenýänligiňizi açyk görnüşde görersiňiz, hem özüňize öwrenme görnüş hukmyny peýdal bolup biler. Meselem şu ýerde şolar ýa bir zat bar. Çyzgyny meselem şu içki çyzgyny men çyzmak isleýän. İlkinji bakışda kän bir görünen ok. Meselem ölçeglerini men sereden ýagdaýynda şu ýerden dişler berip dur, şu ýerden daşkyny berip dur, bu şu ýerdäki ýoluň koý bu derece 10 bolup bilmeýär. 54 bu şulary beripdir. 57 şu çyzgynkyny beripdir. 38 başga, bu başga, bu da başga, şu içkinkyny görkezýär. 6 bu ýerdäki başga. Bular töwerenki, bu da şu ýerdäki içki deşçeklenki. Şu ýerde maňa göni şu çyzgyň ölçegi berilmendir. Men bu çyzgyny başga berilen ölçeglerden çykarmaly bolýar. Näde çykaryp bilen? Şu ýerde maňa şu merkez nokodu bilen şu merkez nokodunyň arasyny 54 beripdir. Şu merkez nokoduna çenli 54 berilen otur. Şunu merkez nokoduna da 57'lik bir fi çyzılan bolsa we çyzgy şu nokoda gelip degýän bolsa, diýmek näme bolar? Şu nokod bilen şu nokoduň arasy 54 we şu nokod bilen şu nokoduň arasy hem 57'ň ýartyna näçe bolýan bolsa, şol bolar. Şu ýerdäki fi beripdir, radius hem hatda şu nokoddan şu nokoda radiusy bolar. We şolary alaka edip bileňiz. Ya da biraz sonra koyayım. Geldim näçe diye 54. Geldim AutoCAD'e. Men onu hem etmezsem, şu yerden circle'lıydım. Şu yerden center tuttum. 54 aşak ondan soň maňa fi'si 57 bolan bir tane circle çizdi. Şuna kadar gelip biraz sakladım. Oturay ulanmak üçün. Geldim aşağı taraf çektim. Näçe de 54 aşağı kaytya şu
şu yerdeki çizgin şu at bir merkezine geldik. Ondan sonra men şu çizgini çizmek isteyen fi'si 57 diye. Bilýän bolsaňyz o tiketde biz fi'ni berip bilemzok. Aslında berip bilýärse esasen şu görnüşde ma radiusunu soraýar. Diameter diýip berip bilýäs isesek. Ýöne men üç kötmedik ýagdaýynda üç kötmendirin ýa-da siz üç kötmedik bolup bilersiňiz. Şu ýerde şolary alaklap edip bolýar. Bu diňe circle'yň uzynyny berilen ýagdaýynda hemme ýerde de peýdaňyza diýip bilýär. Meselem ma 57 berilipdir. Men 57-ni ýa-da senlik gordady bölüp ýa-da köpelde oturmak istemok. Meselem 57 bolsa, men 57-niň ýarsyny çyzmalyny bilýän radiusu şu ýerden 57 bölmek 2 diýen ýagdaýymyzda biz şuň radiusunu aljaklygymyzy bilýär. We şu ýerde bize enter basan ýagdaýymyzda gün şol çyzgyn çizýär. Şu ýerdäki bize dynamic input ýadyňyza düşýändir. Dynamic input maňa kalkulator işin hem etýär. Geçeçarak şeyler. Yine enter diýdim, circle diýdim. Circle'ny tamamlamak istedim. Şu töwerekden geçen içki circle. Geldim şunu kod saýladym. Şunu kod bilen şu circle'ın şu kvadranty bilen çakışıklygyny bir-biriniň üstüne geçýänini men bilýän we şeýlerak içki çizgini çykardym. Geldim. Soňra näme etmek isteýän, şu çizgini çizmek isteýän. Çizginiň radiusu maňa 70 berilipdir. Geldim. Enter diýdim ýene. 70 enter. Şu ýerdäki radiusu 10 kilik bir şu ýerde bir filtr bar, ýay. Şu ýerde de bar. Görýän bolsaňyz şu ýerdäki tapawutly. Meselem maňa diýe şu ýerde radius 70'likden men şu ýerdäki 2x'lary ýa-da 6x'lary size düşündirjek bolan. Şu ýerdäki 2 tane x, meselem radiusu 70'lik şu çyzygy bolup biler we şu çyzygy bolup biler. We şu ýerdäki radiusu 10 kilik bolan näýlesem ark şu bolup biler, şu bolup biler. Şulanky bulardan tapawutly meselem. Şu ýerde meselem 6x bar, radiusu 6 bolan. Meselem şunka 6 bolsa, meselem şunu şu has meňde ýany üçin şunkyny hem 6'dır diýip men pikir edip bilýän. Sebäbi 6x diýip görkezdir. Haýsylar bolup biler, şu bolup biler, şu bolup biler, şu bolup biler. 1 2 3 bu ýerde de 3 sany, 6 sany. Diýmek şu ýerdäki 3 sany circle'yň hasy filtryň radiusyň ölçeği 6, radiusu 6. Geldim. Ve şolary al bir ýagdaý bar. Şu çyzgynyň hem maňa ölçeği berilmendir. Men şu ýerde seçerek aklap etmekden. Şu ýerdäki çyzgy hatda şu nokot şu nokodyň ölçeği näýerlik diýsem, merkez nokody şu nokot görän bolsaňyz. We radiusu 6 diýär. Şu radius şu ýerde meselem 135 derecelik şu nokotda 6 bolsa, esasy aýtjaklarym şu. Radiusun şu ýerde şu nokot şu çyzgynyň issenlik, şu töweregiň issenlik nokodyny hem 6'dır radiusu. Fi'si 12 boljak bolsa, şonuň ýaly meselem şu ýerden 6, şu çyzgynyň uzaklygy we şu çyzgynyň uzaklygy hem 6 şu ýerden. Şu çyzgy dik, şu çyzgy dik. Hatta şu çyzgy dik, şu çyzgy dik. Men näme edip bilýän, şu nokotdan içe tarap 6 gidip bir tane circle çyzyp, şoň kwadrantynyň şolary görnüşde ýokary tarap bir çyzgy çyzyp bilýän. Geldim. Muň üçin maňa näme gerek? Bir tane şu merkezden geçen çyzgy gerek. Geldim. Enter diýip ýapdym. Circle diýdim. Şu nokotdan gel. İçe tarap git. 6 enter. Ve radiusu 6 bolan bir tane circle çyz. Edil şonu şu ýerde radiusu 10 kilige de bir tane edýän. Şu ýerden circle diýdim. Aslında bu ýerde circle diýmeli, men näme etmeli bolýan? Şu ýerden tanjant radius saýlap şu çyzgyga hem degýän. Şu çyzgyga hem degýän. Radius hem 10 kilik bolan bir tane çyzgy çyz. Dogry çyzdym. Geldim. Aslında çyzgyn şu ýerden çykyp başlady. Şu çyzgy soň şu görnüşde şeýle dowam etýän, o şu ýerden çyzgy çykmaly.
Soň şu ýerde bir tane circle bar, şoňa degip täzeden ýene aşağı edip şu çyzgy bilen birleşmeli. Ve şu ýerdäki biziň şu ýeri galmaly, meselem şu ýerler trimlenmeli. Geldim. Şu yan kaydan görünüşüm şeylerek devam etdi. Ve şu yerden çizmaya devam ettik. Mesela şu töwerege degen radiusu 6 olan bir tane bize näme gerek? Circle gerek. Men näme dip bilýän? Şu yerden enter diýdim. Şu kwadrantdan tutup line diýdim. Şu kwadrantdan tutup şeylerek bir çizgi çizdim. Ve şu yere gelip şu circle çizdim, radiusu 31,170 diye 31,70'lik bir tane circle gerek. Circle'dan center radius dedim. Näçe olur? 31,70 mi? Tamam. 70. Enter diýdim. Ve şu çyzga degen bir tane circle çyzyp, hatta orta men şunu edip bilýän. Ýene şu çyzgyny çyzyşymy dowam edip bilýän. Ya da şu çyzgyny çyzyşymy dowam edip bilýän. Tanjant radius diýdim. Şu çyzga degen, şu çyzga degen radiusu 6 bolan bir tane circle çizdim. Ya da şunu edip bilýär. Delete dedim. Şu yerden gelip şu nokotdan içe taraf gidip 6 enter deyip radius hem 6 olan men circle'am çizip bilýän, 2 13'te çizip bilýän. Geldim. Tamamladım. Başka barmy? Seredeýin. Şu ýerde ýene bir bar. Şu töwerege we şu töwerege degen maňa radius 6'lık bir fiil gerek. Onu hem size ütköşürak görünüşde şeylerak edelim. F enter, R enter diýdim. 6 enter diýdim. Şunu sayladım ve şunu sayladım ve filtrimi döretdim. Ütköş görünüşleri görkezänim. Durly görünüşleri görüň diýip maksadym aslında şu. Geldim aslında men şu ýerde görýän bolsaňyz, şu boşluk çyzgymy men çykardım şu ýerden. Ýeki etmeli dadım, artyk materialleri men trimlemeli. Geldim tere, enter diýdim. İlk ölen şu daşky çyzgydan başlaýyn. Geldim şunu trimle dedim. Şunu trimle dedim. Soň bana şulam gerekdi. Gerekmi? Şulam gerekken. Şuna gerekdi. Şu yerek men seredeýin. Şuna manipulatda gerekkenmi? Nähili devam etdi? Seretdim. Şu yerden. Mesela şu çyzgynyň şu töweregi diňe şu nokot bilen şu nokot arasy bir de ulanýan eken. Şu merkezden çykkan töwerek bilen ketişme nokotlarynyň ketilen aslında şu töwerek. Diňe şu töwerek fiiline galýan bu şu nokotdan şu nokota çenli ketilýän eken. Geldim. Onu şunu trimle dedim. Burada şunu edip bilýär. Aynı birbirinin üstüne düşmediği için şöyle geldim. Enter dedim. Enter deyip şu yerden hem trimledim. Son geldim. Şunu trimledim. Şunu bana kalsın son delete bolar. Şu yerde gören olsanız benim çizgimiz çıktı. Enter dedim. Men näme etmek isteyen, mirrorlamak isteyen şu çizgini sağ tarafa. Me enter dedim. Şuları sayla dedim. Şunu sayladım. Enter dedim. Şunu koddan tut. Şunu kodu çenli gel. Klikle. Tamam. Array source object diye galan esas çizgini delete etmek isteyen diye ben yok dedim. Ve geldim şu çizgi bilen şu çizgini delete ettim. Men esasy şu yerdäki çizgini taýýar. Şu ýerde gören bolsaňyz.
Näme gerek şu ýerde fiz 38 bolan bir tane maňa näme berlen, circle berlen. Geldim şu ýerden circle diýdim. Şoň sen knopyny taýlady, center'ı tutdum. Näçedi? 38'di. Ýarty näçe bolar? Aslında ýartyny biz gün ýazman bilýäs. Ýa-da hat ansat bolmasyn. Men hiç pikirlenmeýsem ok. Aslında şular ýaly bir ýagdaý bar. Hiç pikirlenmeýsem okdan beter. Siziň özüňiz şu çyzgylara, atory çyzgylaryň ölçeglerini näçe az garşydan şonça gowy bolýandyr. Esasy işi AutoCAD'in özüne berin. Meselem, ölçeme kurallary bar bolan ýagdaýyna özüňiz artykmaç zähmet harjap-da, zähmet sarf edip-de ölçegleri çykarjak bolmaň, bar bolan peýdalanyň. Şular ýaly bir ýagdaý bar. Çyzgylara adamlaryň özü näçe atory, ulanjylaryň özü näçe az aktiv gatnaşsa, şonça hem gowy bolýar. Meselem şöyle 38 enter 2. Käwredelerde bilýänsiňiz, meselem men esasen matematikada ýaly urlarda kän başyma gelýär. Ansat görülipdi, gün kelleden hasaplanýan hasaplar ýalňyş çykyp bilýär. Şoň üçin meni niýet çek bolan, meselem has ansadan bolsa kalkulatorda hasaplap etken. Geldim, circle'man çyzdym, inima näme bar? Şu ýerdäki men 7 sany circle çizmek isleýän. 7 sany circle'da ölçegi näme berilipdir? Şu merkezinden geçen birinci, hatta şu iriderlik boýunça dowam etsek, birinci merkezinden geçen bir tane çyzgy berilipdir. O çyzgam 30 derecelik, şu ýerdäki x uğruna 30 derecelik bir derecesi bar. Gyýtaça. Geldim, line diýdim. Şu ýerde size bir üç köşük derler. AutoCAD çyzgy çyzılan ýagdaýyna ýa-da isenlik görýärde derece beriljek ýagdaýlarda size peýdasy bolup biljek bir uğruy aýdaýyn. Meselem şu uğrun, x uğrunyň 0 derejedeni bilýän men çyzygyny gün şu uğurda çyzylan ýagdaýymda 0 derecelik bir çyzgy çyzýar. Maňa näçe gerek? 30'lık gerek. Men şu ýerden şunu edip bilýän. Polardan 30'luk saýlanyr. Geldim men 30 polar açtım. Geldim 30'a 30'a gelen ýagdaýymda men şulary alçydygam çyzyp bilýän. Eger meselem şulary ýaly ýagdaý bolup biler. Polar ýapyk bolan ýagdaýynda we bize takip bir görnüşde derece berilen ýagdaýyny biz şunu edip bilýär. Edil şon ýaly orta modda hem ulanyp biljeňiz bir uğur. Senek bir ölçek berip ýa-da bermän, meselem şu 115 ölçegini talep. Taba basan ýagdaýyňyzda şu ýerdäki ölçü hatda derejeni biz berip bilýäs. Esasen biz orta mod hem polar modu aýdyp geçdim. Ýöne tab bilen hem dereceni biz gönü berip bilýäs. Meselem 30 vermek isleýän bolsak, ýöne şuradan bir gelip 30'da gelip bilýär. Şöyle taýlap şu aşağıda görünýär 4 tuşlaryň içinde 29 30 ýa-da ýeke-ýekeden taýlap oturmak isleýän ýa-da ýeke-ýekeden taýlamak däl, gön üstüne baryp oturmak isleýän meselem isenlik nokada şeýler bir çyzgyny şeýlesini çyzdym. Soň taýlap bastym 30 enter diýende men elime şeýler bir çyzgy gelýär. Maňa uğruna men bildim. Nähirrak şu çyzgynyň niresine oturdulan circle. Men şonu bilmek isleýän. Şu ýerde merkezinden geçen bir tane circle bar. Oňa men nähirrak tapyp bilerim. Şu ýerde görýän bolsaňyz, şu circle bardy, şu ýerde ölçü berilen. Meselem 7 sans bar eken, fizi 12 eken, 120 lik bir fiň, fizi 120 bolan bir tane circle'ın üstüne oturdy. Dogry, men 120 fizini ýatda sakladım. Bu şu ýerden geldim, circle diýdim. Şu ýerek 120 böl 2 şulara bir circle çizdim. Geldim, şona kodu saýladym. Radius näçedi? 7'di. Yok 7'de 12'di. Radius 6 bolar, enter diýdim, çizdim. Indi men näme etmek isleýän? Şunu şu uğurda
şu polar array bilen köpürtmek isteyen. Geldim polar array'i sayladım. Geldim şu yerek. Sayladım. Enter dedim ve merkezini sayladım. Şu yerde size ölçülerde aydıran bir zady görkezmek isteyen. Mesela bana diye 7 santim yerleştirilenliğe ve 120 derecelik bir arkın yayın başlangıç şuna kodundan başlap şuna kodda bu toryan görünüşte 120 derecelik yayın ortasına den aralıklarla yerleştirilen. Men şu yerden gelen Türkiye'de 7 saniye isteyen 7 enter dedim. Aralıkları den görünüşte sağlanan ve şuları alberdat var. Mesela men şuna kod saylanım için base point'im şuna kod bolup şuna koddan hareket edeceğim. Şöyle görüyen olsanız. Ve menin aslında şu x uğru 0 derece 0 gradus hesaplanıyor. Yani men base point'imi şu yer saylanım için şu yeri 0 hesaplanıyor. Ve men 120 derece açılayan adayımda. Mesela şu çizgiyi şu yerden geçeceğim bir çizgi. Şular arası 30 ve edil şunun şu uğurda devam etti yani. Edil mirrorlanan yarak görünüşü. Onun arasında ne çoğulu 180'den 30 ayırsak 120 galar. Aslında biz onu şu yerden ölçü verilmedik adayında da bilip bilerse yana şu ölçüde de şöyle aydılık geçiriptir. Mesela şu yerden 120. Ben gelip şu yerden cem 360 derece tutuştuğunu aylamada 120 derece aralığı 7 santim sığdır diyen adayımda şuları yani ben bu elime gön çadığını getirip beriye. Geldim. Çadığı tamam. Şimdi başka ne var? Şu yerde bir tane circle var. Şu circle'ı bilesim geliyor. Mesela şu yerde 30-41 var iken şu yerde şu küçücük topolojiklan malumatlar var. 8 saniye yerleştirilen fisi, dash eken, M6 bunlar şu bolt kaykalan oturuyan yerden görkediye. Bolt kayka ölçülerini M6, M7 alarak şolar yani şu görünüşte ölçüler belirliyor. Fisi 50 olan radyus 25 bir saniye circle'ın isimini atıyor diye. Geldim 8 saniye ya 50 veya 8. Geldim. Şunu aslında delete var post bile. Circle'lıydım. Geldim. 25 dedim. Yine circle'lıydım. Şuna kodu geldim. 2 yarım dedim. Polar array dedim. Geldim sayladım. Enter dedim. Merkezine kodunu sayladım. 5 santim olmasın isteyen 8 santim olmasın isteyen enter. Tamam. Enter'a basam yaptım. Başka men içinde yine bir circle var ve şu yolumun oturuyan yeri var. Hatta yol diyen aslında başka aklımda keyway İngilizcesi. Başka bir demirin hatta şeyler değil. Demirin gelip şu hatta şu içine gelen yolun şu yere gelip oturması için başka tarafa hareket etmediği için şu yerde şeyler ölçü var. Neyse diye şu tarafı 8, 2 yukarı gidiyorken radyusu 30 kilik. Radyuslar fisi 30 kilik bir tane circle'ın üstüne oturuyorken geldim ilk men circle'ın çizeyim. O değil. Circle geldim 32 16 tuğla radyusu enter dedim. Şu yeri men boyu 8'lik x uğru 8'lik ve boyu 2'lik bir çizilmek yani. Mesela şuna koddan tuttum. Yukarı taraf 2 bit dedim. Şu tarafa 4 bit aşağı enter dedim 1 minut ya da escape dedim. Gelin şunu delete bastım ortama deneyim. Şuna kodu gelip tayladım. Yukarı 2 bit dedim. Şu tarafa 4 bit aşağı şeyler düş. Bu tarafa 8 bit yukarı şu dengeçenle git ve şöyle tamamla enter dedim.
enter diýdim. Bolany şunu deletedim. Geldim şunu delete boldum. Görüşün däli meňe fırçadygym şeýlerek. Şu ýerdäki çyga näleýdim. Kendi meň demeýändigim esas sebäplen saýdym. Birincisi biz bu ýerde ölçülendirmeni görmediğin tek ölçülendirmemizden soň edil şu çygy görünüşi bolar. Ve şu ýerde käbir çygylar kesik çygylar bilen çyzlanmagy görýäris. Şu ýerdäki çygy. Bular hem biz layerlary göremizden soň diýene täzeden çyzsak şular ýaly çygy görünüşine gelir. Gyta çarak şeýle çydygym ýatdan çykan ýer barmy diýip seretken circle şeýlerek asıl üç ölçüli ýagdaýda nähili görünür video kordan sereden ýagdaýymyzda çydygymyzda onuň şular ýaly görünüşde bolar. Bizim çydygymyz şeýlerek ölçülendirmeni we layerlary göremizden soň çydygymyz hasem şu ýanky gören çydygymyzda meňler. Onuň üçin gyssanma annotation layer bloklary edidel görünüşde görer. Ýene bir indiki videoda da misal işler polar array'in has üç urak görünüşde ulanmış ýa-da bizden talep edilen görünüşini siz bilen görmek isleýän. Beýle çarak şeýler dostlar. Hemme döwürde bu seredim. Indiki videolarymyzda görüşýän çakem. Hemme hoş bolun.